Günaydın hormatly vatandaşlar. Şun siz bilen soru jogap geçirmekçi köpüňiz soru gören ekeniňiz öňüňiz barada gurrun berin. Sizin programmaňyz näme etmekçi? Ve Türkmen Hireket barada bir täzin bar. Onu size aýdyp berin. Dördüncü soragam miting protestler geçirmek barada olur. Köpüňiz köp sag bolun, gezän ekeniňiz, pozitiv soraglar goýýaňyz, pozitiv prezlerler ýazýaňyz. Men üren minnetdar size, hormatly vatandaşlar. Bu bizim işimize, bizim ruhumuza ýardam edýär. Alyp barýan görüşmede üren minnetdar, köp sag bolun. Şoň üçin eger badabat jogap bermedik bolsam, inni ýadymdan çykarmadym, size jogap bermek isleýän. Özüm manada aýtsam men Mara vilayatynyň Türkmenler raýonunyň şo ýyllarda ady Ижданный so häzirki kolhoz birleşik Maltumuly şo medeniýet uçaskasynda men eniden boldum. Kakam matematik, molum olup ömrüni geçirdi. Onun kakasy meniň atam, men onu da gördüm. Nepes ahun derdiler. Halkyň öňüne çykan adam, halkyň filan hormat goýan adamsy. Mollaçylyk bilen geçirdi soňky ömrüniň soňky ýyllaryny. Bizim familiýamyz Baýhanow, ol bizim atamyň kakasynyň ady. Halk Baýhanow diýer ekeni, Baýhan Will diýer ekeni. Çünki ol halka da hyzmat edýän ekeni, özüniň birnäçe aty bar ekeni. Atlary seýisleýän ekeni. Şol näme köneden Oğuzhan döwründen Türkmen gelýär, şu Oğuzhanyň aty bolan gaýçy ulak atlar, Oğuzhanyň atlary diýilýär, näme Türkmen atlary. Ana şu atlary seýisleýän ekeni gören Oğuzdan hem jinnam atlary bar eken şu döwürde şolaryň. Ondan biraz açık irki tarihi geçsek, biz 7 arkamızı bilýäs. Şu 7. arkamız bizim Niyaz Ul Halipa. Olam mahunluk eden şu onun moğlumy İdris bolan. Şondan tälim alyp köp ýyllarda şu medreselerde adamlar okudan, halkyň öňüne geçip halkyň maslahaty bilen köp işler bitiren, halk üçin, halkyň maýyş üçin. Şolar ýaly atalarymyz bolan bizim. Biz hiç açan bir ulakan baý bolmadyk. Biz bir ortarak durmuşda ýaşak gelen ekenik, bizim ata-babalarymyz ýaşak gelipdir. Emma şol halkyň hyzmatyny edipdirler-de. Şolar ýaly geçmiş barada aýtsam. Meniň bilimim näme? Men özüm inžener ekonomist. 79-njy ýylda Harkowyň inženerine ekonomistik institutyny utardym, häzirki döwlet universiteti. Bundan soň goýanly bilimim de bar.
biz okattılar geniş tapda yürütü şu bayany üçülüşen programması bilen 14 ay okap 4 ayım nemede geçirdik stajировкада ve hakiki bu yani hava Çin hava şovat berdiler leytenant onu son östürüp kapitana yetirinlerine bilen şuna bir neçe kadar подготовка çağırttılar son bilen moknahil oldu hava menin işlen yerim esası işlen yerim şu Türkmenistan'ın Ağrı-Senagat Pudow oldu 79 yılda Karkov'dan gelip şu ministerstvo Мясо-молочной промышленности diye şonla işlep başladım. Sonki işlen yerim 7 yıldan geçip 8 yıla uğrak aşağıdan udarlık kanditör fabrikasında işledim. Sonki 5 yıl generalni direktör şon adını ütküdünem özümüz bile maslahatlaşıp kolektiv bilen udarlık adını Günnur adına geçiren bizim özümüz şu yerde. Bizim öğren tecrübeli, öğren bir şeyle bir splaçonlu kolektivimiz vardı. Teknik sastav, injinerler, mekanikler, energetikler, öğren güçlü oğlanlarımız vardı, spesyalistlerimiz. Biz fabrikanın meni generalini edip, direktör edip belirlenen fabrikanın daşı duruşuna hayatlarım yoktu, açıktı. Kuruluş gidiyordu. Şonun derru daşını hayatlarını yapıp, içini tervelep, asfaltlap edip, teritoriyasını bağ bülekip bir öğren bir arasda hem bir savremenli предприятие getirip oturduk biz täze linyalar vurduk. Germaniýanyň linyalaryny Awstriýadan bir linýa alyp kurup oturduk. Ýene-de 3-nji linýada awstriýsky bolmaly. Men şol nemeni teknologiýany kämilleşdirmek üçin köp idaralara gidip görýärdim olaň işleşini. Bu hadise gurulun versem men şol 90-njy ýyllaryň başyny Ülkür vadi bu İstanbul'da. Murat Ülkür diýerdiler, şo işleýärdi, ýaş bolan eken şo wagtlar. Kakas belläpdir, generalini edip, muňa duşduk. Men muňa öz videomy getirdim, konditör fabrikasynyň videosunu getirdim. O seyretdi, oturdu, gördü da aýtdy, "Abi" diýdi, "sen menden öňde barýaň" diýdi maňa. Men sana diýdi, "Çeklem görkezmeni utanýan" diýdi. Değiştim ya, menem nastaýa edip durmadym ondan. Sen maňa bir zat aýtdyn, şular ýaly şu okýyşyk upakovkary waflylar edilýär, şonu tehnologiýasyny ýerde edilýär, şonu bilýän diýip soradım. Men aýtdym, men şu kompaniýa bilen iş alyp barýan şoň bir liniýasyny alyp gurnamakçy fabrikda diýdim. Ýöne o wafilni tehnologiýa diýdim. Onam şolar edýär olan adam has wafil maşynyň şu kompaniýanyň ady diýsem. Ondan soň gördüm şonu alyp durup şu nemede aşawatda şu zatlar ýaýrap boldy şoň produksiýasy. Bide bolsa olar ýaly östürmediler, etdirmediler o işleri, o derece ýetirtmediler. Indi bismillah diýip şol ilki nemeden hem kynçylyk şol faýyzy kılıp çygmalygam gelmez kynlaşdy, emma şoňa garamadan bir ýol tapyp ýaňy bir ýöredip başladyk. Edaranyň golun 90-njy ýylda gelip şol wagtky ministr taýdanlygyny Nuriýeň adyny kagy getirip prikaz sen işden boş diýdi maňa gelip şu taýda beri. O gelenler çıkarıp kovdum kabinetden, o getiren oğlanlarını kovdum. Onu seyif açıp, dokument kağızlıklanma aldım, özüme gereğimi. O sekretarıma da o arada yazlıydım, otpuska diydim.
Otkadan hon işlesen, goň etsen işle ýoksa da ardan ýaz owalayň edip diýdim. Mene gidýän edim, ýoşuk bilen çağırıp aýtdym şey. Şeýdip men onu konditer fabrikdan gaýtdym 95-nji ýylda. Ama bundan soň köp işler etdik. Biznesde Ankara'da Türkmenler kampaniýadan açyp otadan Türkmenistana ýağ getirýärdik. Çivit ýagy, Thomas haýetdiler, piýo getirip berdiler, bir maşyn piýo da getirip berdim şo ýadmaşy. Başga da uşak edilen işlerken ondan aşağıda gezip ýörken ýöňümden bir kerek benim işgärlerimiz çykdy. Aşağı konditer fabrikyň işgärleri çağajyklamaly aç işlem ýa-da dolanyp gelmediňiz, inni fabrikam durdy diýip aglaşypdylar onu. Men aýtdym, men size edilen kömegime deýin ýalar, men bir çeýe kurup bereýin, şo ýerde işläýin diýdim. Onun 90-njy fabrikde bir çeýe kurup berdim, konditer çeýegini, bular şo ýerde işledi. Men köp Komandrovka gidiýärdim, sebäbi daşyndan gelýän oçuk edýän işlemni daşyndan getirip işine satyp ýa-da ýene daşyna gidip onu alyp gelmeli bolýarsan. Çiğmalan hatta daşından getirýärdik. Neme ýa-da gurnalan çeýeklerimiz üçin. Bir gün gitsem bu neme men adatlyk nalog inspeksiýasynyň biri gelipdir. Galsukly, kostyumly gelip giýrägeden men Niýazow diýipdir ýanky. Aýna rabotçylaryň ýöňünde durda Niýazow adal bolýan familiýasyny Niýazow diýýärdi. Men sizin çeýeginizi ýaparyn basym diýipdir. İşlemersiňiz berdesiz diýip haýbata tutdur ýanky. Ýöne işlep duran aýal maşgalalar, olur näme konditerde köpüne aýal maşgala işleýär. Gelsem ondan goýlar töweregmişip, başlyk diýdi. Şu bize diýdi, bir gelip şey diýdi. Gaty biziň diýdi, bir lawazymda diýdi ýany. Hawa sen gelýänçä garaşarlygyna işläp oturdy, edi oturdy işini diýip maga. Men aýtdym, Google'nyň dalmaň diýdim, men häzir giderim, kim o gelen diýdim. Oýnadandyr belki diýdim. Gittim ondan şo anatlyk nalog inspeksiýasyna baryp sorasam, hiç kim tananogam, bilenogam bolar ýalardy, bizde işlenok diýdi. Ha diýdim, onu ýerden geldi diýdim onuň içimden. Şu wagt nemelere aýtmadym, işgärlerime aýlygyny berdim, günlüğünü berdim. Hawa birazjyk iş kıynaşyp başlaryna aldım da ýygyma düşýärler, meni ýygyrlaýarlar. Ahir soňy çeýek ýapmaly bolduk şey. Bundan soň Germaniýada 98-nji ýylda kampaniýa açdyk, albatta GmbH. Hawa şo 5 ýyl şonu işledim. Hawa ta şo 2003-nji ýylda şeni şo zanana basýançalar. Meniň geçmişim, işim, tejribem esasy şo nime bilen bagly ýanky. Senagat we biznes bilen bagly. 2003-nji ýyldan soň şo zanana basandan soň tananyň içinde nireden bir ýerden ýanky. Alham geldi şahyr olup şoýry ýazyp başladyk. Hawa son kitaplar bir näçe romanlar ýa-da oturyn şu adam. Hawa aduktar meselesi bolsa meni has ýerden we 12 ýaşdan bäri. Özüm arada aýtsam sizden gysgaça şular ýaly şu adam men Türkmen hereket divizioniýasyny ýöredip oturyn 14-nji ýylda şonu ýürüte ofisialna aglan etdik, açylany adatlyk radiosynyň üstünden o demem ýadygarlygyna, Avdagan ýadygarlygyna 10 aprelde men şonu aglan etdim 2014-nji ýylda. Hawa inniki sorum. Sizin programmaňyz näme? Men programma barada köp zat aýdyp oturmaýyn, sebäbi köp wagt alar. Awa ýöne gysgaça aýdym. Programma bizde taýýar Türkmenistanyň ekonomikasyny galdyrmak barada da programma taýýar. Türkmenistanyň
Haysi pudoklar var da sonra programmalar tayyar men o tayyardan emmetermen kellemde edmedam. Yönü men size kısaca aytıp bereyim nämeden başlamak bizim pikirimiz var. Şu ilk bilen sosyal paket adamın sosyal üçüncülüğüne seyretmek gerek. Bu kıyınçılık, bu aşıklar, bu işsizlikler ilk bilen adama näme koymak gerek? Sosyal paket. Sosyal paket demek onun içinde o kime finans kömeğini vermeli, derhal tizden kim kesecat girmi, kimin hiç ýagdaýy yok, çörek almany, olary finansawy çizgi çaýny kömekden başlamaly halka sosyal paket bolsa. Onun bilen paralelne iş yerleri açılmaly. Şeýdip bana adam şu hojalygyny galdyrmaly, şu ýerde şol ekrançylygy galdyrmaly, özümizden öndürmek üçin köp zatlary, bu ekrançylykdan gelýän natlary gaýtadan işlemek senagaty, imit senagaty şu zatlary şu adamdadyň halkyň uğragyny bu lokan предприятиede bolup biler ýa-ni halkyň uğragyny şu agrofirmalar şu zatlardan başlap şu adamlary bir ilki şeýdip adamlara kömek etmeli. Beýlik meseleleri kim gylyklanýan bolsa, ana jaňydyň foran menden telefonna bolýarmy ýa-da näme ýazýarmy Facebookda sora berim menen gurrun beren menden gurrun bermelen bolsa beren ýa ýat bermelen bolsa menen jogap bermeni ýagdaýyma problema ýok. Indi bir söz täzin habar bilen dowam etsek gurrun ýa-ni ýakynda maňa Facebookda bir student gyz ýazan ekeni ben üniversitede utorýanýa-da Zapadny Şotlandiýada. Men ýa-siziň nemeňizi öwrendim diýe, siziň taryhyňyzy öwrendim, siziň sahypaňyzy öwrendim. Ören gylykly men üçin Türkmenistan arada men diplomny proýekt aldım diýdi. Şu ady Türkmenistana nädip demokratiýany galdyrmaly, nädip adamlaryň aktivligini galdyrmaly, nädip Türkmenistana demokratiýa getirmeli şu arada. Ýazýan idi siz maňa kömek etseňiz diýip onuň 5-6 soru beren eken men o ýazyp uratdym. Indi diýjek bolýan adam bu ören bir haçanla bizim vatanymyz bara gylyklanýan kimem gylyklandy tem bolýan ýaly diplom ýazylýan bolsa onu goramaly da diplom ýazypsaň bu diýmek bizim üçin ören gowdat ören palajitini bir gowdatda bizim taryhymyz üçin bizim hatda meniň şu türkmen hereketiň taryhy üçin gowdat biz bilen gylyklanýanlar bizim edýän işlemimiz olar gylyklandyrýar, bizim etjek bolýan işlemimiz olar gylyklandyrýar. Diýmek, naşyp geljek gowy boljak bu meselen. Inni miting protestler geçirmek barada kıskaça şonuň bilen jemläliň. Meniň pikirimçe, menin özüm wapşe nämäni gowy görýän adam, şu disiplinany gowy görýän adam. Özüm disiplinali, şonuň töwerek taşınmam, şolar ýaly menden işleşen adamlaň emmeti. Şu Germaniýada, Ýewropada karantin gidip dur. Maska diýdi, faska diýdi bir. Indi şu meseleler bu düýkden ortadan aýrylan ýagdaýyna bizim pikirimiz bar. Biz habarlaşyp otyrys aktivistlerimiz bilen, hatda daşynmaklar bilen hem nädip olar gelip biljek görük nädip protest marş geçirmek isleýärse, bir durup bir näçe adam bilen näle protest marş geçirmek isleýär. Indi onu bolsa adamlar men size aýdaryn, belki içiňizden sizin içiňizden hem geljek tapylar o başsyny hemmemiz bile gederiz, görkezeriz, protesti, marşymyzy geçiririz, Türkmen hereket marşy bar. Protest, Türkmen rejimine karşı protest var da, şeýlere atly bolar. Şunu size aýtjakdym, şu zatlary köp sag bolun, habarlaşyp durun. Ýene bir gezek size öğrençiň minnetdarlyk bildirýän, pozitiv pikirleriňiz üçin gollaw edýäňiz köp palajitini daýatlar bilen köp sag bolun adamlar.